Liverpool aýatynyň administrativ merkezi bolan Türkmenabad şäheriniň edara kärhanalaryna ýol başçy düdüm täze ýyl bayramçylygynyň dowamyna howpsuzlyk düdügünlerini berjay etmek barada işgärleriň arasyna ýownaklar geçirýär. Bazarlarda Bengal uçgunlary adlandyrylýan bayramçylyk uçgunlarynyň we pankylda başlaryň sowdasy gadagan edilýär. Bu aralykda şäheriň büdjet işgärleriniň bir bölegi 31-nji dekabr gecesi Türkmenabaddaky başarçanyň ýanyna döwlet guramaçylygyna geçirilýän bayramçylyk şäheretine gatnaşmak üçin ak renkli penjek satyn almaly edildi. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 27-nji dekabrda habar berdiler. Türkmen häkimetleri bayramçylyk senelerine ýurt boýunça gödäwçilik we howpsuzlyk çärelerini güýçlendirýär. Hususan ýetip gelýän täze ýyl bayramynyň öňü tyrasyna häkimetler ýurt boýunça howpsuzlyk düdügünleriniň berjay edilmegi baradaky düşündiriş ýygnaklaryny ýygjamlaşdyrdy. Ýolbaşçylar bayramçylyk günlerinde idaralarda nowatçylyklary gurnamak barada. Şeýle-de täzil gijesinde öýlerinde bayramçylyk belläjek işgärlere, ot ýakmazlyk, ýasama partlaýjylary ýasamazlyk we ulanmazlyk barada ýygnaklar geçirdiler. Diýip lewaply bir büdjet işgär aýdýar. Galy berse-de raýatlara öýlerine gurnan täze ýylarçylarynyň çyralaryny gijelerini ösürüp ýatmak tapşyrylýar. Bular barada 6 nasr öýjükli aratmış ulgamynyň abonentlerine SMS-em geldi diýip büdjet işgär aýdýar. Şu günler häkimetler bir tarapdan ýyla tarasyna ýasama partlaýjylaryň ulanylmagyna garşy düşündiriş işlerini geçdiler, beýlik tarapdan bayramçylyk pankylda başlarynyň bazarlarda satylmagyny gadagan edýärler. Türkmenabadyň bazarlarynda Bengal uçgunlary adlandyrylýan bayramçylyk uçgunlary we partlaýjy pankyldawaçlar satylmaýar. Partlaýjy we bayramçylyk uçgunlaryny satýan adamlar eli salynsa, olaryň jenaýat jogapkärçiligine çekiljekdikleri aýdylýar. Diýip bir Türkmenabad ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda günnäger sebitde häkimetler döwlet guramaçylygyna geçiriljek bayramçylyk çäresine taýýarlyk görýärler. Şeýle taýýarlyklaryň çäklerini täze ýyl gejesi geçiriljek bayramçylyk dabarasyna gatnaşmaly edilen büdjet işgärleriniň köpçülik çäresine ak penjekli gatnaşmak talap edilýär. Büdjet işgärleriniň bir böleginden ak sport penjeklerini satyn almak talap edilýär. Büdjet işgärleri 31-nji dekabrda döwlet telewizionyasynda güni ýaýlymda görkeziljek täzil dabarasyna ak sport penjeginde gatnaşmaly. Bu penjeň bahasy 600-700 manat. Galy berside gatnaşyjylardan täzil zerlerini satyn alyp boýunlaryna dakmak talap edilýär. Diýip Türkmenabadda bir büdjet işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanda etlerin guduzlamagy bilen bagly ýagdaý ýüze çykdy. Azatlyk ýurdu içindäki habarçylary hususan da Balkan vilayatynda ýangy ýakynda guduz etler zerarly çağalaryň ölmegi bilen bagly birnäçe ýagdaý anykladylar. Balkanyň günorta garrygala sebitinde soňky bir aýda ağzyndan 2 çağı guduz keseliniň geçmegi zerarly ýoguldy. Olaryň biri 25-nji mektepde, beýliksi 19-njy orta mektepde, 4-nji we 7-nji klasslarda okuýardy. Bu çağlaryň guduzlama virusundan helak bolandygy tasdiklanan soň olaryň mugallimleri, klassdaşlary we olaryň maşgaly agzalary karantina alındy. Diýip Balkandaky habarçymyz 27-nji dekabrda aýtdy. Habarçylaryň anonim görleşeni yerli lukmanlara talgylanyp aýtmagyna görä ýogulan çağalar itin diýişlänligini destine aýtman soň virusyň geçmegini anyklamak üçin barlyk wagtynda geçirilmändir we zerur çäreler görülmändir. Adynyň agdalmazlygy şerti bilen gürleşen lukmanlar köçelerde guduzlan etleriň diýişlemegi bilen bagly ýagdaýlaryň indi köp duş gelip başlandygyny aýdýarlar we çağalaryň itlere duş gelseler ýa-da it çalaja diýişlese öýlerinde ýene tasyna köplenç aýtmaýanlygyny belleýärler. Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýy Balkan vilayatynyň saglygy saklaýyş wekillerinden resmi taýdan tasdiklatmak we regiondaky umumy ýagdaý barada goşmaça maglumat almak boýunça dentinanşygy netije bermedi. Habarçylaryň sözlerine görä Balkanyň häkimetleri bu ýagdaý dogrusunda ilata resmi düşündiriş bermediler. Saglygy saklaýyş bilermenleriň yerli media serişlerinde öňüne alyş çäreleri barada duýduruşly hem düşündirişli çykyşlary göze ilmedi. Ýöne habarçylaryň sözlerine görä guduz etleriň bardygy anyklanan ençeme owada sygyr süýdüni we etini satmak gadagan edilipdir. Bu aralykda garrygaly etrafynda veterinariýa san epidemiologiýa gullugy ýokşy sebäpden ýaşaýjylar öý haýwanlaryny we mallaryny barlatmak we keselleriň öňüni almak üçin tanzymlary etmek mümkinçiliginden mahrum bolýarlar. Garrygala veterinariýa bölümleri bar wagtynda öý haýwanlaryna guduza garşy waksina tanzymlaryny geçirip bolardy.
Seýle mümkinçilik bolan bolsa, uly ziýanlaryň öňüne alyp bolardy. Dip ýagdaýy öwrenen habarçymyz aýdar. Onuň sözlerine görä yerli veterinarlar guduz keteline garşy vaksinanyň ýokdugyny aýdar, häkimetler öý haýwanlaryny saklaýan adamlary itlere we pişiklere wagtynda tanjym etmezlikde hem olara zerur resmi namalary almazlykda günäleýärler. Barlykda yerli ýaşaýjylaryň ençemesi guduzlama keselinden goranmak üçin öz başlyk çäre görmäge çalyşýarlar. İtpisik saklayan maskalalar hem indi özlerinde guduzlama virusu barmy ýokmy anyklama üçin analiz tapşyryp, ätiýaçdan guduzlama garşy 6 sany tanjym alýarlar. Dip habarçymyz aýdar. Emma keseli anyklamak üçin analiz tapşyrmak we öýlerinde saklanýan haýwanlaryny we özlerine tanjym etdirmek ençeme çykdagyny talap edýär. Habarçylar Garrygalanyň keselhanasynda we taglyk öýlerinde guduzlama virusuna garşy dermanlaryň ýataglary her bir tanjym üçin 216 manatdan edilýänligini aýdarlar. Bir kurs bejerge 21 tanjymdan ibaret. Seýdip bir näsa üçin tas 5000 manada düşýär. Köp adamda muňa pulu bolmaýar. Bir guduzlan itin yetiren delelinden onurça adam bejerge almaga mejbur bolýar. Dip habarçymyz aýdar. Suýlyň başynda Gurbanuly Berdimuhammedow prezidentlik wezipesinden çekildi. Ol Türkmenistany 16 ýyl goly dolandyrdy. Wezipeden gidenden soňra hem ýokary täsirli bolmagyny dowam etdirýär. Gurbanuly Berdimuhammedow mart aýynda Türkmenistanyň prezident wezipesinden çekilip, bu wezipäni saýlaw arkaly ogly Serdara tapşyrdy. Ol 2006-njy ýyldan bäri ýurdy demir penjede taklap gelen öňkü ýolbaşçy Merkezi Aziýada berk düzgünde dolandyrylan bu döwletde öz ýokary täsirini elden bermeýär. Ol özüni hakyky prezident ýaly alyp barýar, daşary ýurtlara saparlaryny dowam etdirýär hemde döwlet baş tutanlaryna garşy alýar, döwlet ýygnaklaryna gatnaşýar we ýurdun vilayetlerine ýokary derejedäki saparlary amala aşyrýar. 65 ýaşly Berdimuhammedow öňküler ýaly ýokary wezipeler resmi Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň ýokary palatasynyň, ýagny halk maslahatynyň başlygy wezipesini eýeleýär. Ol bu orny 2021-nji ýylda özü döredipdi. Ol seýle hem arkada resmi derejesini saklaýar. Häzirki wagtda Berdimuhammedowyň peýdalanýan seýle täsiri derejesi hem şan şöhraty Türkmenistanyň prezidentinden başga hiç bir resmide bolmandyr. Goloýda Berdimuhammedow Hazaryň kurort şäheri Awazada 3 taraply sammityň öňü sirasynda Azerbaýjanyň we Türkiýanyň prezidentlerini kabul etdi. Döwlet mediasynyň 14-nji dekabrda beren maglumatyna görä, prezident Serdar Berdimuhammedow öz Azerbaýjan we Türk kardeşleri bilen aýratyn duşuş geçiripdir. Öňkü prezident sammitde gatnaşmakdan saklandy. Ýöne onuň aýaly, ýurdun ozalky birinji hanymy Ogulgerek Berdimuhammedowanyň Azerbaýjanyň we Türkiýanyň birinji hanymlaryny kabul etmegi köpleri geň galdyrdy. Ogulgerek Berdimuhammedowa adamty prezident wagtynda köpçüligi seýrek görünýärdi. Resmi suratlarda çekilişine görä, Ogulgerek Berdimuhammedowa resmi çay içişlik gurulmazdan öňünçä çeperçilik serisine we konserti Mehriban Aliýewa hem Emine Erdoğan bilen gatnaşdy. Türkmenistanyň häzirki birinji hanymy 3 taraplyň geçirilen sammitde asla görünmedi. Soňky aýlarda Uly Berdimuhammedowyň möhüm işleriniň gün tertibinde Moskwa resmi sapary hem gözüňünde tutulypdy. Ol 3-nji noýabrda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen duşuşdy. Onuň ogly Kremlde iýun aýynda bolupdy. 11-nji noýabrda bolsa ozalky döwlet ýolbaşçysy Türki Döwletler Guramasynyň sammitine gatnaşmak üçin goňşy Özbekistana bardy. Oňa Kazakstanyň, Kyrgyzstanyň, Özbekistanyň we Türkiýanyň prezidentleri gatnaşdylar. Türkmenistan bu guramada tinçi statusyna iýedir. Berdimuhammedow seýle hem ýurdun 5 vilayatyna ýygy-ýygydan sapar edýär. Her gezeginde de yerli dolandyrç edarlary köçüleri arasynlamak we jaýlary agyrtmak üçin müňlerçe adamy ýowara çekýär ýa-da öňkü lidere garşylamak dabarlaryna gatnaşmagy adamlary taýýarlaýar. Geçen aýda ýurdun günbataryndaky Balkan vilayatynda Türkmenbaşy şäherine geçirijek saparynyň öň ýanynda 2,5 müňe goloý adamy esasy iş ýerlerinden aýyrmaly boldy diýip yerli habarçylarymyz maglumat berdi. Yerli ýaşaýjylar soňky minuty çelini öňkü ýa-da häzirki prezidentiň geljekdigini bilmänliklerini aýtdylar. Uly Berdimuhammedowyň noýabrda Mary şäherine eden saparynyň öň ýany häzir anyk kimiň we haçan geljektigi belli däl. Ýöne Berdimuhammedowlaryň biriniň ýolutyň etrafynda täze gaz idarasynyň düýbüni tutmagyna gelýändigini aýtdylar diýip hökümete ýakyn bir çeşmämiz aýtdy. Adamlar Berdimuhammedowlaryň haýtysynyň hakykat ýüzünde ýurdu dolandyrýandygyny bilmeýär. Olaryň haýsy biri dolandyrýanym bolsa öz işine yaramaz hötte gelýär diýip
baýry jurnalistlaryň biri azatlygy aýtdy. Döwlet mediýasy ozalky prezidenti biziň gahrman arkadagymyz diýip ýüzlenýär. Onuň geçirýän saparlaryny hem duşuklaryny giňişleýin beýan edýär. Türkmenistanlylaryň köpüsi olaryň welaýatlary resmi saparlaryň öňü sirasynda görülýän aşy ýokurlyk taýýarlyk çärelerinden zeýrenýärler. Yerli hökümet ýol başçylary bu ýapyk ýurdun düşüngedaçylyky ýagdaýyny görmejek bolup, olaryň barjak yerlerini gulaly gulluk etmäge çalyşýarlar. Ýurdun ata we onuň ogly üçin beýle täsin bezegler örtünmäge ýagdaýy ýok. Olar ýurdy masgaly biznesini öwrüpdirler diýip adyny tutmazlyk şerti bilen baýry jurnalist aýdýar. Berdimuhamedowlar öz dünýäsi bilen ýaşaýarlar. Olar hakykatdan doly üzüňe. Olar adamlaryň iýmäge zadynyň ýokdugyny bilmeýärler. Belki-de onuň aladasyny etmeýärler diýip ol sözüne goşýar. TV gazyň gorulary boýunça Türkmenistan dünýäde 4-nji orny eýeleýär. Muňa garamazdan ýylat belli derejede garyp bolmagynda galýar. Soňky ýyllarda Türkmenistanlylaryň köpüsi dowamly az gitmesçiliginden we esasy zerur haritlaryň bahalarynyň ýokurlanmagyndan ejir çekýärler. Soňky 10 ýyllyklarda giň ýaýran ýeter ýetmezlik, parahorluk hem işsizlik millionlar çaraýaty ýurtdan çykmaga mejbur etdi.